Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Aglatmasyn nähak azarlaň zary. Öçürmäňsiz yürekdäki umydyn öçmesin ýüzünde Taňrynyň nury. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Goý olar öýüniň destany bolsyn. Siz gulgunçaly meýdan bolsaňyz, olar şol meýdanyň bostany bolsyn. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Yer goýuň, ýene-de görüşer ýaly. Ýola bakyp umyt bilen howlugyp, erte geleriňe-de garaşar ýaly. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Çalarmasyn gara saçlar öňünden. Hormatyny hormat bilen garşylaň, salam bermän, geçme diýaly deňinden. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Süýje sözler aýdyn girip çykanda. Aýdy beriň, sözler zähmet soranok, ýa-da olar satylanok dukanda. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Ýalňyş aýsa dogry ýoly öwrediň. Yekelikde ýalňyz galmadyň ýaly ola sizi, sizem onu höwrediň. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Öz öýünde özü çekinmedi ýaly. Kim bilipdir, kimiň näçe ömri bar. Yer ýumruklap, soňra ökünmedi ýaly. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Balygymdy, ýüzün çykman kölünden. Betniýetin taşlap soğuň düýbüne gaýdar ýaly pis bygyrly pälinden. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Gözlerini doldurman gahardan şerden. Öz balaňy söýüşiňdej söýber. Küýsäp durar ýaly her salym herdem. Gelinleriň nähak göwnüne degmäň. Soňky ýola salyp seseder ýaly. Ýygyňda öýüňe gelen gidene çyn yürekden gulluk eteder ýaly.